Umuman öz aramyzdaky ýani şu wagt biz bilen başdaky ulamalar hemmesi-ä däl. Türkmen sähra ulamalary fikri taýdan, agydaty taýdan haky bilmekde gerek galsa penja-penja, 50-50 biz bilen ýani. 50-si ters, 50-si biz bilen ýöne. Fikri taýdan. Ýöne ameli taýdan şon agram güýçli bolanlygy gerekli, heniz bir, bir, bir bolup bilmän dost. Ýöne şol ulamalar iki biz bilen garşy dururlar. Onam il arasynda şuň hakynda aýdylýan gürrüň näme? Aý siz diýýär faqat yhtylafi gürrüň agzaýaňyz diýýär-de. Biz yhtylafi gürrüň bilen aslynda işimiz ýok-a. Biziň gürrüňimiz ol bir ulamalar ki biz şolar bilen garşy dus ýa olar biz bilen garşy durlar. Görseň bir-biriň fezaý mejazyda hakykyda oňuşylman gezip ýe. Bir-biriň hakynda keplenilýär. Şu gürrüňde musulman dogan hiç haýsy yhtylafi gürrüň däl. Yhtylafi gürrüň diýenleriniň manasy näme? Mezhepde bir zat bolýar, şoň hakynda iki däne kowul bolýar. Mezhepde, kitapda iki däne gelen kep bar. Haýsyny tutsaň tutamaly, şuňa yhtylafi diýilýär. Hamana näme ýalak? Namazda ýalňyşypdyrsyň, Sejde säw etme bolýarsyň. Sejde säw etme bolaňda, bir tarapyňa salam berip, iki tarap sejde etmelimi? Ýa iki tarapyňa salam berip, iki tarap sejde etmelimi? Allama Şafi rahmetullahi aleyh bir tarapa salam bermek afdal diýipdir. Indi bir adam ony edende bilen müşkil ýok. Şuňa yhtilafy gürrüň diýilýär. Şuňa dawalaşyp bermeli ýani. O bir ony etdi, bir ony etdi. Müşkil ýok ýani. Afdal şol ýöne. Ýa hamana şu bir adam Iki bolup namaz okajak bolanda şu desseňje iki bolup durmalymy ýa ýok? Iki gapdaldaky sag tarapdan adamyň aýagynyň ujy oň ökjesi bilen marahym şeýle barabar bolmalymy? Şi bir tapawutly raýly gürrüň, haýsyny edeň bolanda seň namazyň dogry. Şuňa diýýärler yhtilafy gürrüň. Emma şu wagt biziň öz Oklaşyp bilen jemaatymyz bolýar şu wagt Mowludhany Hanefi mezhepde ýene bir çöwüm bar. Galan näme bedgat, haram diýdigi şi. Biz şu Mowludhanyň hakynda oklaşyp gezip ýas, biz şu haram Mowludhanyna ýerjek gurup gezip ýas. O halal Mowludhany bar, o ýyla bir gün. Şu bir günde-de bişir-düşür ýok. Şoňa kitapda biziň gürrüňimiz ýok. Emma oklaşylyp duran zat Mowludhany bilen näme hakynda? Şo haram Mowludhanyň hakynda. Ýa aýy, kyrky, ýüzi, ýyly bermeli-dä biz, berjek-de bolsaň ölüň sadakany, ho ýetimlere, ýesirlere, gereklilere bermeli diýýäs. Şo aýyň, kyrkyň, ýüzüň hokmy Hanefi mezhepde näme? Şol mekruh tährimi ýa dogry haram? Mekruh tährimi diýeni haramyň hokmunda bir çyg aşarysy bar diýdigi. Ýa haramlygy näparyň bolýar? Sagyra oglan bolsa, ölen adamyň weresesinde şondan bişirip-çişirip bermeklik set-de-set haram zat ýaly. Onsoň şüwede şyň gürrüňi, ýagny aýtjak bolýanym, şi halal-haramyň gürrüňi, sogap-günäň gürrüňi. Bir yhlafi gürrüň däl-de bula. Ýa şo sybraň başyna eliňi galdyryp doga etmelimi? Ýa eliňi galdyrman doga etmelimi? Biz-de doga etmeli diýýär sahym. Ýöne şu eliňi galdyryp doga etmek näme? Bidgat diýilýär. Bidgat diýeni halaf sünnet diýilýär. Halaf sünnet diýeni günäkärçilik şi. Şuňa hiç bir şek ýok. Şu Pygamber Hudaýdan şuny şeýtmäpdir diýilýär. Indi o gürrüňe men girmejek bolýan. Aýtjak bolýan musulman doganlarym, biziň oklaşyp beren gürrüňimiz, dawalaşyp beren gürrüňlerimiz şu gürrüňde halal-haramyň gürrüňi, bidgat sünnetiň gürrüňi, imanyň gürrüňi, şirkiň gürrüňi. Şo bir aýtýar zenanaň ýüzi örtügli bolmaly diýýär. Zenanaň diňe birçe gözi görmeli diýýär. Men aýdamak, Hanefi mezhep aýtýar. Hanefi mezhepde özüne aýdan zady ýok, Kurandan aýtýar. Hanefi mezhepde syrahadan wal wal mar'atu ma'muratun bi sitri wajhi anil ejnebiýin diýipdir. O şu Hanefi mezhepde şuny wajyp edip goýupdyrlar da. Onda sen şu wagt biz şuň üstüne oklaýyş ki zenana şeýle bolmaly dä. Ýüz açygly bolmaly däl, şu wajybyň gürrüňi, wajyp terk etseň näme? Aňyrda haram bar. Indi hem adam haram edip gezip ýör. Ýok, biz näme diýdi? Men biz näme diýdi? Gadym meger Buharadan gelen ulamanyň zenanlary men ýüzi örtügillämişik bu näme? O ýuwaş-ýuwaş ýorlup gidipdir da näme, biz näme diýdi? Onda musulman dogan-da şu bir kefi gabatda gulaň atyk. Biziň oklaşyp beren zatlarymyz yhtilafy gürrüň de eslen. Belki halal-haramyň gürrüňi, sünnet-bidgatyň gürrüňi, imanyň gürrüňi, şirkiň gürrüňi, kofryň gürrüňi. Şo nagada zada kofr. Sen barýarsyň falan tagsyryň öýüne görseň özüne pirdi diýipdirle. Bir mütür ýarym alaja bar. Henefi mezhepde meň görenim şoň kofr diýipdir. Ýagny aňyr boş günäkärçilik. Henefi mezhebiň kitabyndaky biz gördük. Ekin fakat şynasnama, güzernama bir döwletiň mejbur etýän zatlary bar, şoňa ejaza bar. Emma oň öýüne barýarsyň, beýleniň ulakon manahym bir bir metr der, nim metr, ýarym metr ulakon ekiz, özi öz ekizi, piriniň ekizi, ýene bir zadyň ekizi. Biz şoňa haram diýýäs. Bular şony halal diýýär, halal diýmeden göýäňde şondan täze bereket gelýär diýip diýýär, bilýäňmi? Onsoň aýtjak bolýan musulman doganlarym, şuny ýalňyşmaň, oklaşylyp beren zat, aýdylyp beren zat, zähmet çekilýän zat, şul ugurda atdan abraýdan geçirip şu gadar bir gürrüň salyp beren zat azajyk zat däl, ulakan zatlar bar arada. Altmyşdan eräk zat bar Türkmensährada. Şerigatyň tersine, mezhebiň tersine, diniň tersine bename din edilip dur, rahatçyk edilip dur. Onuň şu zatlaryň hakyna musulman doganlarym ýalňyşmalylar. Yhtilafy gürrüň bilen sözüň gysgasy bolsa biziň äsli işimiz ýok. Biziň gürrüňimiz bir hakykatlar eke nagada adamlar ýagşy niýet bilen soňram aýtjak, ýuwaş-ýuwaş aýtjak, ýuwaş-ýuwaş aýdar diýip aýtman goýupdyrlar. O nagadar adamlar bile-bile gynansakda şu zatlary şol ýörtük kesip ýerler. Allah hemjemize towfyk bersin.